Türkmenistanda 1 sentyabrda Bilimler we Talip ýaşlar günü bellenilýär. 2025-2026 täze okuw ýylynyň başlanýan gününe gabat gelýän bu senäniň öň ýanynda Ahal welaýatynyň orta mekdepleriniň töwereginde howpsuzlyk güýçlendirildi. Şeýle-de täze okuw ýyly okuwçylardan ýene pul ýygnamak çäresi bilen başlandy. Mundan başga da bu sene gabatlanyp açylan täze ýa-da durky täzelenen deshalaryň açylyş dabarasyna talipler ir seher bilen köpçülükleýin gatnaşdyryldy. Täze okuw ýylynyň 1-nji gününde bolup geçen käbir ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Ahal, Balkan we Mari welaýatlарyndan maglumat berdiler. Ahally 31-nji awgustdan başlap polisiýa işgärleri orta mekdeplerde nowatçylyk çekip başladylar. Olar howpsuzlygyň güýçlendirilmeginiň sebäplerini orta mekdeplerde dörep biljek yaramak hadisalaryň öňüne almak çäresi diýip düşündirýärler. Diýip ýagdaýlardan habarly ahally muallim anonimlik şertinde aýtdy. Ahally bilim işärleriniň ençemesi şu ýyl 1-nji synpa başlayan çağalaryň sanynyň geçen ýyllar bilen deňeşdirilende epesli azdygyny synlasa bolýandygyny belleýär. Şeýle-de olaryň arasynda enatası daşary ýurtlarda zähmet çekýän ýa-da türme tutsawlygynda bolan çağalaryň sany hem az däl. Olaryň ýüzlerinde şatlyk görmedik. Şeýle-de käbir çağalaryň yeter yetmesçilik sebäpli ýamaly eşikde ýa-da özlerine gysga ýa uly bolýan köne eşikde gelendiklerini gördük diýip ahally muallim aýtdy. Bellesek Türkmenistanda ençeme ýyl bäri dowam edip gelýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda müňlerçe türkmen raýaty güzeran eklemek we gazanç etmek üçin daşary ýurtlarda zähmet çekmäge mejbur bolýar. Mundan başga da täze okuw ýylynyň başlanmagyna bir gün galanda 31-nji awgustda gül satylýan dukanlarda gülleriň bahasy 2 hisse gymmatlady. Gül söwdegärleriniň ençemesi munyň sebäbini söwdanyň petligi bilen düşündirýärler. Kärinli töleglerini yapmak üçün gülleriň bahasyny gymmatlatmaly bolýar. Diýip gül söwdegäri anonimlik şertinde aýtdy. Ýöne enatalaryň ençemesi adatça 1-nji sentyabrda 1-nji synpa başlayan çağalaryň tas ählesiniň muallimlerine gül eltýändigine we bu günlerde gül söwdasynyň gyzgalanly bolýandygyna ünsü çekip söwdegärleriň bu pursatdan peýdalanýandyklaryny aýdýar. Täze okuw ýylynyň 1-nji gününe mektep resmiýetleriniň okuwçylardan ýene pul ýygnamagy hem kölege saldy. Ýokary ýagny 10-njy, 11-nji, 12-nji synplaryň okuwçylaryndan mektepleriň 1-nji sentyabrdaky bedegleri üçin 20 manatdan pul ýygnaldy. Çağalar baglaryna gatnaýan körpeleriň enatalarynyň ellerine hem satyn alynmaly haritlaryň uly sanawy gowşuruldy. Bu sana araşdırıcı feriştelerden başlap çağalaryň oýunjokdur oýna başlaryny şo sana depterdi ruçkolary, türlü galamlary, plastilinleri, renkli kagydlary, standart kagydlaryň uly paçkasyny, albomy, gaýçyny ödüçinden ýar. Diýip ahally ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Enatalaryň köpüsi bu haritlar üçin azyndan 200-300 manat sarp etmeli boljakdyklaryny aýdyp, çağalar baglarynyň terbiýeçilerine öz nägileliklerini bildirdi. Galyberse de olar özleriniň her bir çağa üçin çağalar baglaryna her aýda azyndan 80 manat töleýändiklerini ýatladyp, bu haritlaryň aglabasynyň yerli bilim müdürlükleri tarapyndan üpçün edilmelidigini aýtdylar. Çağlar baglarynyň resmiler bu sanawdaky zatlar getirmeseňiz öz çağaňyz kösenýär. Bilim müdürlükleri bize hiç ýyly kömek etmeýärler. Bizim öz jübimizden çykaryp her çağa satyn alyp bilmezlik diýerler. Diýip ahally ýaşaýjy özleriniň satyn almaly haritlarynyň sanynyň ýyl-ýyldan artýandygyny we munyň maşala büdjetlerine agram salýandygyny aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada yerli bilim müdürlüginden tesvir alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri 1-nji sentyabrda Bilimler we Talip ýaşlar gününe gabatlap, ýurdun dürli künjeginde täze ýa-da durky täzelenen deshalaryň hem ençemesini açdylar. Olaryň açylış dawaralaryna talip ýaşlary ir seher bilen mejburi gatnaşdyryldy. Aşgabatly talipleriň bir näçesi Instagram sosial ulgamynda paýlaşan video maglumatynda daňdan saat 4:30-da açylış dawarasına barýandygyny aýtdy. Marda habarçymyz hem şeýle maglumatlary tasdiklap, welaýatda Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyň täze binasynyň açylış dawarasına talipleriň köpçülükleýin gatnaşdyrylandygyny aýtdy. Talipler bu çäre daň bilen tagat bäste barmaly edildiler. Talipler 6 taгаtlap illerinde baýdakly durmaly boldular. Çäre tagat 11-de gutordy. Talipleriň arasynda tahyýatyny öýünde galdyranlar hem bardy. Olara günü bir tagadyň dowamynda
öýlerine gidip gelmek berk tavsyryldy. Dip marly taliplerin biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Balkanyň Balkanabat şäherindäki habarçymyz hem sebitde köpçülüklerin çärelerin ençemesinin geçirilendigini we olara esasan milli gyzyl köýnekli talip gyzlaryň gatnaşdyrlandygyny belledi. Awazan milli siýasatçylyk soragyna geçilen halkara çäreleriň ideýany Kenarýaka Türkmenma şäherine elektrik energiýasynyň hem-de agy suw üçinçiliginiň ýagdaýy ýene-de ýarmanlaşyp başlady. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy 1 sentýabrda sebitden maglumat berdi. Geçen hepdäniň şenbe güni Türkmenma şäherine suw üçinçiligi dogul kesildi. Ýekşenbe güni öýlen takmynan 1 sagatda goragy bulançak suw berildi. Diýip bir näçe şäher ýaşaýjylar. Olar şäherde elektrik energiýasynyň üçinçiliginiň hem epesli ýaramanlaşanyny aýdýarlar. Şenbe gününden bäri tok üçinçiligine hem ýygyderli bökdönçlik güýde çykýar. Her gedek tok kesilenini yarım sagatlap yanmaýar. Gize kadalaşýar. Ýerden ýene-de bökdölüp başlaýar. Diýip ýaşaýjylar aýdýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri sebitde emelegilen bökdönşügiň halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçen hepdäniň ahyrlaryna awazadan gaýtmanyň ideýanyna gawat gelenini aýdýarlar. Olar Berdimuhammedowyň awazada bolan döwürlerine tutuş sebitde hojalyk hyzmatlarynyň öpçünçiliginiň kadaly ýoly goýulmagyna uly ünsüň berilenini aýdýarlar. Awgust aýy günwatar sebitde halkara çärelere baý boldy. Ýa-da 5-8 awgust aralygyny awazada Birleşen Milletler Programasynyň deňde çykylgyz bolmadyk ýurtlar boýunça 3-nji maslahaty geçirildi. Bu çäre gatnaşmak üçin 30-dan gowrak ýurdun wekiliýeti Kenarýaka şähere bardy. Bu çärenin ideýany 22 awgustda ýokary derejeli Türkmenistan, Azerbaýjan, Özbegistan üç taraply samiti geçirildi. Azerbaýjanyň prezidenti İlham Aliýew, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew we Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow awazada duşuşdy. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Berdimuhammedowyň günwatar sebiti geçen hepdäniň ahyrlaryna golaý terk edenini aýdýarlar. Döwlet telewizionasyna görä Gurbanuly Berdimuhammedow 31 awgustda Arkada şäherine iş taparyn amala aşyryp bu ýerde gurulmagy meýilleşdirilen täze deskalaryň taslamalary bilen tanışdy. Ex-prezident awazadan gaýdan wadyna ýerli ýaşaýjylar günwatar sebitde hojalyk hyzmatlarynyň öpçünçiliginiň destine ýaramanlaşyp başlanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy şäherde elektrik energiýasynyň hem-de agy suwunyň kesilmegi boýunça ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Balkan welaýatynyň ikinji iň ýeri şäheri bolan Türkmenmaşda öpçünçilik meseleleri ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Bu sebitde hususan agy suwunyň hem-de elektrik energiýasynyň öpçünçiligine ýygyderli bökdönşükler ýüze çykýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy şäherde geçen hepdäniň ahyrlaryna hassa ýygyjymlaşyp başlan öpçünçilik meseleleri boýunça şäher häkimliginiň bir hünärmeni bilen gurrundaş bolmagy başardy. Her wagtda suw deskalaryna hem-de elektrik energiýasyny paýlayan transformatorlarda gaşa taýýarlygy işleri alınıp barlýar. Diýip hünärmen aýdýar. Ol tom taýlaryna Kenarýaka sebitde geçilen halkara çäreler bilen baglykda şäheriň durmuş deskalaryna her ýyl meýilleşdirilen awatlyş işleriniň şu ýyl giýjikdirilendigini gurrun berdi. Şol sebäpden şäherde hojalyk hyzmatlarynyň öpçünçiligine hiç ýyly meseleniň ýüze çykmalygy berk tawsyrly. Agy suwunyň, elektrik togynyň hem-de gaz öpçünçiliginiň bökdölmegi gadagan edildi. Bir hem gaşa taýýarlyk işleriniň möhletini awgust aýynyň ahyryndan 10 sentýareçenli meýilleşdirdik. Diýip hünärmen aýdýar. Ol halkara çäreniň dowamyny şeride Gurbanuly Berdimuhammedowyň awazyda diýinjalan günlerini Türkmenma şäherine suw turbalarynyň geçýän ýerlerini gazmagyň gadagan edilenini aýdýar. Türkmenistan infrastruktur ulgamlarynyň esasy bölegi Sowetler döwrüne işe girdilen deskalar bolup hususan çet sewitlerde köne transformatorlardan elektrik energiýasyny paýlagy deskalardan peýdalanylýar. Şeride ýurdun çägine çekilen içerki gaz geçirji ulgamlar esasan garaşdyrlygyň ilki ýyllaryna guruldy. Hünärmenler bu ulgamlaryň hem 30 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna eýam könelendigini aýdýarlar. Hazırýaka sebitler ýöňden bäri agy suw üçinçiligi bilen bagly problemlara sebäp bargalýar. Soňky ýyllarda bu sebitde suw üçinçiligi bilen bagly meseleleri çözmek maksady bilen Hazar deňiziniň kenaryna deňiz suwuny arastyrmak boýunça deskalary gurmak meýilleşdirildi. Arkada Türkmenbaş şäherine bolanyny tok kesildi diýip internetde maglumat ýaýramadyary şäherde öpçünçilik meseleleri wagtlaýyn bir gödökçülükde boldy. Diýip hünärmen golaýda gysga wagtlanmasy bökdönşükleriň aradan aýrylanyny aýdýar.
Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň 29 awgustda sanly ulgamy arkaly geçiren mejlisi ýyllar boýy gaýtalanýan ýokary ösüş sanlary ila arasynda 7 tankydy reaksiýa döretdi. Adamlar öz pikirlerini özara pikir alışmalarda aýdýarlar diýip azatlygyň çeşmeleri habar berýär. Habarçylarymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä resmiýleriň berýän ösüş sanlary hem işe bolçaýaly ýokary bolmagyna galýar. Emma ilat durmuşynyň iň möhüm mölegi minimal satyn aljylyk ukyby ýanwar Awgust aýlaryny görülip estilmedik derejede pete gaçdy. Ýaşaýjylar hökümet meclisine getirilýän ösüş sanlarynyň durmuş hakikatyny düýüpden gawat gelmeýändigini aýdýarlar. Bu pikir öň adatlyk bilen anonimlik şertine ýa atlaryny aýdyp söhbetdeş bolan synçylar, ykdysadçylar hem kän aýdypdy. Dünýäde iň bir ýapyk we repressiw ýurtlaryň biri hasaplanýan Türkmenistanyna çap edilýän ösüş sanlaryny garaşsyz ýagdaýda barlap, resmiýlerden açyk we anyk düşündiriş almak mümkinçiligi döremeýär. Bazardaky azyk önümleriniň, haskem göýek wagtça, miýe önümleriniň bahalary hatda herki bol hasylly bolmaly tömüs mewsüminde hem ýygyderli ýokarlanýar. Senaga dönümleri, hojalyk kimýeseri işleri soňky aýlarda 2 belgili göterimde arty uğrady. Ýagny ýaşaýyş üçin gerek bolan minimal azyk önüm sebediniň bahasy awgust aýyna gelip ýurtdaky ortaça aýlygyň ýa pensiýanyň möçberini has ýokary bolup galýar diýip ýaşaýjylar aýdýar. Gödöňüne getiriň, tutuş bir aýlygyň ýa pensiýaň iň bir ýöneki minimal derejedäki bir aýlyk azyk sebedine ýetenok. Ýöne bu agyr ýagdaýa ne Serdar, ne de kakasy Gurbanguly Berdimuhammedow, ne de prezidentiň aýal dogany Oguljahan Atabaýewa resmi derejede reaksiýa bildirýär. Diýip Aşgabatly büdjet işgär aýtdy. Onun sözlerine göre häzir bir näçe çagy aňyrda dursun. Ýekinji çagany mektebe taýýarlamak hem köp maşgala başartmaýar. Netijede ilat köpçüligi biýalaç tanış bilisleriniň çagalaryndan galan mektep libasyny, depter uruçgalaryny sorap almaly bolýar. Doğrusunu aýtsak, Türkmenistanda iş ýüzünde ilatyň hakyky durmuş ýagdaýlaryna gabat gelýän siýasatda, statistikada ýok. Dip Aşgabatly söhbetdeşimiz aýtdy. Habarçymyz bilen gurulňdaş bolan sevit ýaşaýjylar şol tanyny owy ýaşaýjylary durmuş ýagdaýynyň haskem agyrlaşanlygyny aýtdylar. Amy derýanyň bol suwly kenaryna ýaşaýanymyza garamadan ekrançylyk ýerlerimize suw tutup bilemdik. Hozurluklardaky mellekler barada aýtmasa hem bolar. Dip Halaşly Daýhan sapar agy gurrun berdi. Onun sözlerine göre halk tarapyndan saýlanan näle prezident tarapyndan bellenilýän işlemeli etrawynyň ilatyny, ykdysadyetini, hojalyk meselelerini düýünden düşünmeýän häkimleriň, emellarlaryň, etraplaryň, şäherçeleriň we çetki owlaryň ýaşaýjylarynyň bähwidini bir gow iş etjekdigini halkda hiç bir umut kalmadı. Aşgabatdan iwerlýän emeldarlar ýaşaýjylary kabul etmekden ýüze wurýarlar. Etrapda ýyllar boýy çözülmän galýan zeysuwa kabularyny gazmak, turuş ýaplaryny, aryklary gazmak, suw tyşyty ulamak maksady bilen aryklary turba geçirmek ýa-da beton ýaplaryny gurmak, suw sorýan we akabalary iwerýän nasoslary ýygyderli bejermek, täzelemek, daýhanlaryň dökün tehnikasini wagtyna seretmek, etrap merkezi bilen oblaryň arasynaky ýollary asfaltlamak, awtobuslaryň gatnawyny talabalaýyk ýola goýmak ýaly meseleler ne häkimetleriň ne de ilaty internetde ýurdumyzy masgaralaýmaň diýen emhama polis işgärleriniň gözüne ilýär. Dip sapar aýtdy. Onun pikirçe siýasy nadanlyk we ukuypsuzlyk netijesinde ilatyň durmuş ýaşaýyş şertleri gitdigiçe agyrlaşýar. Döwlet tarapyndan kömege goldawy mätäç daýhanlar telekesler tersine goşmaça basyşlara sebäp bolýarlar. Netijede ilatyň azyk öpçünçüliginiň hirip peselip gymmatçylygy epesli beýgelýär. Dip sapar agy sözüni jemledi. Anonimlik şertinde gurlaşan yerli ykdysadçy ýurtdaky 7 ykdysady krizisiň ulgamlaýyn häsiýeti eýe bolup, onu çözmegiň häzir mümkin näligini, sebäbi ýurt ýolbaşçylarynyň başga paralel dünýäde ýaşaýanlygyny öňe sürdi. Bärde bahalaryň galmagy, halkyň ykdysady istekliginiň peselmegi, telekeçileriň we işgörleriň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary hakynda näçe gurrun etden edibermeli. Ýöne ýurtdaky umumy ulgamlaýyn ykdysady krizisiň özünde
häkimetin dolulugyna, ýaşaýysdan we durmuş reallygyndan üzüňe bolmagy ýatyr. Dip ol prezidentin 29 Agustda geçiren hökümet maslahatyna getirilen ösüş sanlaryna hiç bir tanqidi reaksiýa bildirmediligini üns çekdi. Iqtisadçynyň pikirçe Berdimuhammedow kabinet agdalarynyň getirýän ösüş sanlaryna reaksiýa bildirip, "Hani ösüş bolsa görkedim. Näme üçin Balkandaky gämi guruluşyk zawodyny ýekece de gämi ýasalmady? Ýa-da garlykdaky kal önümlerini öndürýän dagmagdan baýlaşdyrjy toplumda hiç ýyly önümçilik ýok diýen ýaly soraglary bermeli." Soraw diýsen köp. Ýöne döwlet ýolbaşçylarynyň hiç ýyly resmi jogap ýa-da garaýyş ýok. Häkimetlerde aýdylýan gurulmaryň edilýän işlere we gazanylýan netijelere gawat gelmegi barada resmi pozisiýa ýok diýip ykdysadçy aýdýar. 29 Agustda geçirilen hökümet maslahatyna aýdylmagyna görä, Türkmenistan 8 aýda sanly we markaly dürli derejedäki duşuklaryň 386 sanatyny geçirdi. Daşary ýurt döwletleriniň we halkara urumlarynyň wekilleri bilen resmi gepleşiklerdir duşuklaryň 1813 sanatyny gurady. Şeýle-de ýyl başyndan bäri Türkmenistanyň halkara gatnaşyklarynyň şertnama hukuk günyadynyň üssü 117 resminama bilen ýetirildi. Anonimlik şertinde gurulaşan aşgabatly synçy çap edilýän ösüş sanlaryna ananmaýanlygyny, ýöne hökümetiň ol ýa-da beýlik görnüşdäki ýygnaklara ökdelenligini boyun alman bilmejekdigini aýtdy.